Kırgızstan indi resmi taýdan Orsiýetiň howandarlygyndaky Euro-Aziýa ykdysady birleşiginiň agzasy boldy. Bunun bilen baglykda Kyrgyz-Gazak serhedinde dabaraly çäre gurnalyp özara sowda babatynda birleşigiň düzümindäki serhed ara çäkleri hem resmi görnüşde açyldy. Agzalyan gurama öňki Sowet Respublikalaryna girýän käbir ýurtlary öz içine alýar. Gurama Orsiýetiň täsiri güýçli. Şonlukda Kyrgyzstan bu gurama agza bolmak bilen Orsiýete soňky döwür ýene bir ädim ýakynlaşdy. Gurun edýän wakalarymyzdan özel Kyrgyzstanyň Orsiýete has ýakynlaşýanlygyna göwä geçýän ýene käbir wakalar bolup geçipdi. Meselem, Beşkek Birleşen Ştatlar bilen özara hyzmatdaşlyk alalaşygyny ýatyrdy. Prezident Almazbek Atambayew tutsaqlykdaky Kyrgyz aktivisti Azamjan Askarowa Abraýly bayragyň berilmegi bilen baglykda döwlet departamentini ýeti tanqidlapdy. Şeýle-de soňky günleriň dowamında Orsiýetiň misalynda daşary döwletleri tarapyndan maliýalaşdyrylýan hökümeti degişli bolmadyk guramalary daşary ýurt agentleri diýip hasap almak we homoseksuallaryň propagandasyny gadagan etmek baradaky kanuny taslamalar hem ýurdun parlamentine hödürlendi. Kyrgyzstanda nämeler bolup geçýär? Bularyň sebäbi näme? Bularyň nähili netijeler bolup biler? Mejlis atly ýürüýte gepleşigimizde şu temalaryň töwereginde aýlanar. Qadirli dinleyijiler, Mejlis atly ýürüýte gepleşigimize hoş geldiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary Beşkekdäki Amerikan Üniversitetinden siýasy bilimler boýunça professor Emil Jorayew, häzirki wagt Beşkekde iş alyp barýan jurnalist Peter Leonard we Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa sebti barada maglumatlar çap edýän Kışlak Owazy blogynyň redaktory Bruce Panier daglar. Programany men Muhammed Tahir alyp barýan. Janap Jorayew, gelin ilki bilen size ýüzleneliň. Ýaňy girişimizde hem agzap geçişimiz ýaly Kyrgyzstan resmi taýdan Euro-Aziýa ykdysady birleşiginiň dolu derejeli agzasy boldy. Bu Kyrgyzstan üçin näme anladýar? From my personal point of view, this means a rather complicated and potentially very challenging. Menim pikirimçe Kyrgyzstan degişlilikdäki uly döwletler bolan Russiýa, Kazakystan we Belarus bilen çyşyrymly gatnaşyklara girdi. Kyrgyzstanyň adamlar häzir uly bir şowkuny geçirýän bolmagy mümkin. Ýewraziýa birleşigine girmegi bilen Beşkek has köp harytlaryny esasan azy önümlerini has ýokary wakadan eksport etmegi maksat edilýän bolmagy ihtimal. Başga bir tarapdan inflasiýanyň derejesiniň ýokarlanmagy, narhlaryň hem Kazakystan we Russiýa görä artmagy ýaly howplar hem saklanyp galýar. Şol wagtda bu agzalygyň siýasy taraplarynyň hem adamlary alada goýýanyny aýtsa bolýar. Sebäbi mundan beýlek bu ýurtlaryň arasyndaky ykdysady meseleleri siýasatdan özüňçülükde göz öňüne getirip bolmaýar. Kyrgyzstanyň birleşigiň düzümine girmedinden odal bu meseleler dogurusynda köp çekeleşikler bolupdy. A major point of debate coming up to joining the EA. Biz Kyrgyzstanyň bu kararynyň siýasy ugurlary barada bir salymdan jikmejik gürrüň ederiz. Peter, siziň golayda Euro-Asia Net neşrinde çap bolan makalaňyzda hem gürrüň edýän meselemiziň ykdysady taraplary seljerlýär. Bu ýaňy professor Jorayewiň hem nygtaýşy ýaly bileşik erkin bazara da öz täsirini ýetirer. Siz hem öz makalaňyzda Kyrgyzstanyň içerki bazarlarynda uly bäsleşigiň dörecekdigine öňsü çekýärsiňiz. Siz öz soňky işiňizde käbir Kyrgyz resmileriniň hem pikirlerini agzapsaňyz. Sizin pikiriňizçe ýurdun resmileri ýaňy professor Jorayewiň hem agzap geçen ýagdaýlaryny göz ýetirýärmi? Ýagny Kyrgyzstan we onuň ykdysady strukturasy şeýle bir bileşige agzap bolmagy taýinmi? My impression, I have to say, over the past few weeks in Kyrgyzstan is in fact that there is. Men Kyrgyz resmileriniň bu ulaşykdan anyk nämelerden gelýändigini göz ýetirmeýändiklerini, olaryň taýýarlygyň ýokdugyny çaklaýaryn. Meniň pikirimçe bu ýagdaýlar belli bir derejede aljalyk hem de ötdi. Bundan 2 ýypda töwerek odal men Ýewraziýa ykdysady birleşiginiň işlerini guramalaşdyrýan geňeşiň agzalary bilen duruşupdym. Ol geňeşiň düzüminde Kyrgyzstanyň ýokary derejeli ykdysady we maliýe resmileri de bardy. Doğrusyny aýtsam, olaryň özlerini alyp barşy, berýän soralary meni gaty geň alyrdy. Kyrgyzstan ýene 2 ýypdan resmi taýdan birleşigiň düzümine girmäge taýýarlyk görýän pursady ýurdun ýokary derejeli resmileriniň bu nähili bolar, ol nähili bolar diýen ähäňdäki berýän soralary juda haýran galýardy. Şol pursat menne olaryň birleşigiň düzümine girmäge taýýar däldigi bardaky pikirler ödi.
that a lot of officials have really sort of encountered. Peter, şol resmilerin beren soraglary barada has jigmejik maglumat berip geçäsňiz. Well, this particular panel was to do specifically. Menin gatnaşan maslahatymda esasan birleşigiň geljek ýyllardaky makro ykdysady görkezleri barada gurulma edildi. Kırgız resmileriniň maslahatdaky beren soraklarynyň ne derejede ýagdaýy suratlandyrýandygyny aýdyp berýärler. Kırgız resmileri maglumatlar nädip toplanır? Onu nädip ederse näli iň wajyp öder we soraklary Yurdun birleşige girecek bolup duran fursat berýärdiler. Kyrgyzstan is going to have to harmonize with the rest of the Eurasian Economic Union. Profesör Juraýew egerde ykdysady behbitler barada gürüň edilende bu gurama agza bolmak bilen Kyrgyz resmileri anyk haýsy behbitleri gazanmagy gözüň tutýarlar. Well, I think the government is expecting a number of things. Number one is... Menin pikirimçe Kyrgyz hökümeti ençe mugur boýunça ösüşe garaşýar. Birinciden ykdysadyýetin umumy galkynsy. Kyrgyzstanyň ykdysadyýeti regionyň beýleki ýurtlary bilen deňeşdirilenine degişlilikde gaty keçi. Onuň eksport mümkinçilikleri hem çäkli. Ýurdun geografik taýdan ýerleşik hem haritlar eksport etmek nukdaýnalaryndan amasy. Şunlukda Bişkek Ýewraziýa Birleşigine goşulyp, Kazakstanyň, Russiýanyň we Belarusyň has uly bazarlaryna girmek planlaşdyrýan bolmagy mümkin. Şol wagtda ýurdun birleşigiň düzümine girmek bilen Russiýada we Kazakstanyny zähmet çekýän Kyrgyz migrantlar üçin hem has oňaýly şertler dörýär. Daşarda Kyrgyz migrantlarynyň öýlerini uradýan pullarynyň ýurdun ykdysadyýetine ul täsir ýetirýänligi hem aýdyň ahyryn. Labor migrants' remittances, the money sent back to Kyrgyzstan is a major factor in the... Brus Kyrgyzstanyň birleşige agza bolmagy bilen Profesör Juraýewiň agzap geçen ýagdaýlar üçin ýol açylýarmy? Well, certainly the benefits for Kyrgyz migrant laborers working abroad, particularly in Russia, are greatly... Russiýada zähmet çekýän Kyrgyz migrantlary barada aýdylanda, elbetde olar üçin has amatly şertler dörýär. Kyrgyz migrantlary Merkez Aziýanyň beýleki döwletleriniň, ýagny Täjikistanyň we Özbekistanyň işçi migrantlaryna garanynda has ansatlyk bilen serhetden geçýärler. Has uzak wagtlap galyp bilýärler. Kyrgyz işçi migrantlary Russiýalylaryň özlerine berilýän käbir ýeňilliklerden peýdalanyp bilýärler. Garaz bu agzalyk zähmet migrantlarynyň haýryna boldy. Muňa şek şüphe ýok. Sol bir wagtda haritlaryň eksporty nukdaý nazaryndan Kazakstan Kyrgyz telekeçileri üçin uly bir bazar boldy. It had a very detrimental effect on Kyrgyz merchants who suddenly could not freely cross the border and sell their goods in Kazakhstan. Birleşige agza bolup ortaýeta has ýakynlaşmazdan ozal ýurdun günbatardan uzaklaşyp ortaýeta ýakynlaşýanlygyny görkezýän käbir başga ýagdaýlary hem bolup geçdi. Kyrgyzstanda misal üçin Bişkek Birleşen Ştatlar bilen bolan hyzmatdaşlyk ýalaşygyny ýatyrdy. Edil ortaýetdäki ýalydaşary ýurtlar tarapyndan kömek alýan hökümete degişli bolmadyk. Guramalaryň işlerini kynlaşdyrmak üçin käbir taslamalary hem parlamente hödürledi. Garaz Buların ehlisi nazara alınanda ortaýetiň howandarlygyndaky birleşige goşulmagyň ykdysady behbitlerden has köp Kyrgyzstan üçin syýasy ähenginiň bardygyny aýtmaga esas bar. Profesör Juraýew, siz hem ýaňy muny belläp geçdiňiz. Peter, ýaňy sizde Kyrgyz resmileriniň arasynda bu kararlaryň kabul edilýän pursaty belli bir derejede aljyranlygyň bardygyny aýtdyňyz. Eýse, Kyrgyzstanyň howul hara düşüp bu gysgarlykda Ýewraziýa birleşigine goşulmagyna näme sebäp boldy? I think we should say that the writing's been on the wall for a very long time. I mean, I always recall that Men bu arada gurrunlaryň eýem has öňräkden wer alınıp barlayandygyna ünsüz çekesim gelýär. 2010 ýyly ahyry wagtdan soň şol wagtda geçici prezident Roza Otunbayewa ýurdun inni haýsy ugur bilen gitjekdigi barada sorulany gün watary golaýandygy bilen tanalýan Otunbayewa Russiýanyň şol wagtky gümrük birleşigine ýykyn edýändigini aýdypdy. 2015-nji ýyla dolanyp gelsek, Kyrgyz ykdysadyýaty eýem enşeme ýyllardan bäri agyr ýagdaýlar başdan geçirýär. Russiýa hem gelip 1,12 milliard çemes dollar kömek puluny hödürläp, Ýewraziýa birleşigine goşulmagy teklip edýär. Netijede Kyrgyzstanyň haýsy sebäplerden bu karara gelendigini çaklamak kyn bolmasa gerek. Siz işçi migrantlar hem agzap geçdiňiz. Hawa olar şun ýagdaýlar oňaýly bolar. Emma umumyň alynanda men bu meselede strategik nukdaý nazardan ýeterlik derejede pikir edilmedim ki diýýär. Kyrgyzstan Ýewraziýa birleşigine adaptasiýa boljak bolup, entek köp kynçylyklar bilen duçar boljakdygyny çaklaýar.
for Kyrgyzstan to have to undergo this very difficult and kind of and arduous process of adapting to the new challenges of the Eurasian Economic Union. Hormatly radio dinleyijiler, bizin gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleýär Azadlyk Radiosu. Siz mejlis satly gepleşigimiz dinleýärsiňiz. Programmany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan. Ýa-ni girişimizde hem belläp geçişimiz ýaly Kyrgyzstanyň Ýewroaziýa bileşigine goşulmazdan ozal hem ýurtda käbir wakalar bolup geçdi. Kyrgyz tarapy Birleşen Ştatlar bilen baglaşylan hyzmatdaşlyk şertnamasyny ýatyrdy. Ýurdun parlamentine hökümete degişli bolmadyk guramalar we homoseksuallaryň propagandasy bilen baglykda kanun taslamalary hem hödürlendi. Professor Juraýew, ýurtda nämeler bolup geçýär? You're right. And Kyrgyzstan seems to be reassessing certain directions of its foreign policy. Siz dogry bellediňiz. Bişkek kädir özüniň günwatar, hususan Abaşa babatynyňky taşarky siýasatyny üýtgedýäni meňdýär. Muňa da kädir dünýäde saklanyp galýan dartgynlyk sebäp bolýar. Bilişimiz ýaly günwatar bilen Russiýanyň arasynda Ukraina we beýlek kär meseleler boýunça dartgynlyk atnaşyklar emele geldi. Bu ýagdaýlarda has kiçi döwletleriň bir tarapy saýlap almagy has bir kyn mesele öwrülýär. Bilişimiz ýaly soňky ýyllar Bişkek has köp Russiýany gollap çykyş edýärdi. Ýurdun Abaşa bilen wajyp alalaşygy ýatyryp Ýewraziýa birleşigine goşulmagy hem ýöneköy gabat gelmedäl. Emma bu saýlap alynan ýoluň geljekde dürli pudoklarda öz oňaýsyz netijeler hem bolar. Sizin özüňiz hem HDG we homoseksuallaryň propagandasy bilen bagly öňe sürülýän taslamalar agdap geçdiňiz. Ýöne bellemeli ýeri ilatyň aglawasy maglumatlar babatyna aglawa Rus seçmelerini bil baglaýanlygy sebäpli adamlaryň esli ölegi Moskwanyň ýöredýän siýasatyny gollap günwatara garşy çykýarlar. Kyrgyzstanyň häzir saýlap bolan uğru boýunça hereket etmegine ýeterlik sebäbi bardy. Bu urda Moskva bilen alalaşykly hereket edildi. Has taken a very sharp stance that there's close line with Moscow. Eger bu ädimler Moskwa bilen alalaşylyp ädilen bolsa, onda munyň tutuş region üçin nähil täsir bolup biler. Egerde Kreml bir ýurdun uğruny üýtgedip bilýän bolsa, onda sebitdäki beýleki döwletleriň muňa reaksiýasy nähil bolar. Ýagny Orsiýetiň talaplarynyň esasynda beýleki ýurtlarda hem şunyň ýaly ýagdaýlara ýakyn wagtda duş gelmegimiz mümkinmi, Bruce? You know, as I said, this is part of a policy of reasserting Russia's influence to the greatest extent. Bu Russiýanyň tutuş merkezi Aziýa sebitine öz täsirini artdyrmak ugrunda alyp barýan kampaniýasynyň bir bölegidir. Bilişimiz ýaly soňky ýyllar Merkezi Aziýa sebitinde Hytaýyň ykdysady täsiri has güýçlenip başlady. Häzir Russiýa Kazakstany we Kyrgyzstany öz tarapyna çekip özüniň ykdysady agalygyny hem artdyrjak bolýar. Ýakyn geljekde bu birleşigi Täjikistanyň hem goşulmagy mümkin. Moskwa howpsuzlyk ýagdaýlaryna kollektiwleýän hyzmatdaşlyk lalasynyň çäginde öz gözegçiligine geçiripdi. Russiýa häzir Tibetde günwataryň we Hytaýyň aralaşmagynyň öňüne aljak bolup durjasýar. Fends off somewhat the Western influence and also cements its position against Chinese influence at the region at the same time. Sorry, if I may just say something about public attitudes, I think it's worth... Men hem şu ýerde jeňmeçilik garaýşy barda kelamagy söz aýtmakçy. Meniň pikirimçe ozalky Sowet giňişliginde häzirki Rus mediasynyň täsirini çiğşirip görkezmegiň öz oňaýsızlyklary bar. Men sevta aýlanyp görünümde ýerli ilatyň aglawasy Ýewraziýa birleşigini gönüllü Moskwa bilen baglaşdyrýarlar. Egerde bu birleşigi planlaşdyrylýy ýaly durmuşa geçirmek başartmasa, onda adamlaryň negativ garaýşy gönüllü Kreml bilen bagly bolar. On Moscow economically are somehow, very kind of strongly pro-Russian in their stance at a popular level. I think it would be very far off the mark.
Bilişimiz ýaly 90-njy ýyllarda Birleşen Ştatlarynyň Kırgızstanda güýçli täsiri bardy. Emma häzir ýagdaý düýp göter üýtgä başlady. Professor Jurayev, bu gurda günmataryň duşdan geçirýän käbir ýagdaýlary barmy? Well, before to your comment that Kyrgyzstan indeed was early on. Hawa 90-njy ýyllaryň başynda günmataryň Kyrgyzstanyna ul täsiri bardy. Emma ondan bäri ýurtda bir näçe gedek häkimiýet agdarylyp, öňkü ýolbaşçylaryň deregine täzeleri geldi. Täze resmiýlerin gelmegi bilen ýurdun syýasaty hem üýtgödi. Netijede Bişkegiň daşar syýasatyny ýiti üýtgeşmeler bolup geçdi. Meniň pikirimçe, häzirki günde günwatar ýurtlary, hususan Abbaşa, Kyrgyzstan bilen gatnaşyklar gowlanyrma uğruna has köp tagalla edip bilerdi. Egerde Kyrgyzstan ya günwatar bilen bol ya da Russiýa bilen bol diýen sora bilen ýüzbeýiz bolsa, onuň Moskwaň saýlap aljagy iki uçsuzdur. Men günwatar ýurtlary aram bir nokat tapyp Bişkek bilen işleşmeli mukaddiýaryn. Käbir Kyrgyz resmiýleri günwatar bilen ykdysady gatnaşyklarynyň azdygyny aýdyp çykyş edýärler. Egerde iş ýüzündäki ýagdaýlara seretsek, Abbaşanyň hakyky manyna ykdysady pudaga ýatyran sermaýasy nogala deň. Bular obyektiv garaýş bolup biler. Emma ähli gatnaşyklaryň ödeni diňe bir demokratiýalaşdyrmak institutlary bilen çäklenýän bolsa, onda munyň özara gatnaşyklary babatyna oňaýsyz netijeleri bolup biler. Counter to what Russia is tends to be interested and supportive of. Rus söhbetdeşlerimiz gyzykly pikirleri ortatdylar. Sizce sebitde näme bolup geçýär? Günmataryň Merkez Aziýa bolan gyzyklanmasy gowşaýarmy? I wouldn't say they lost interest in the region. Mena günwatar sebite bolan gyzyklanmasyny ýitirdi diýmezdim. If I might say, I mean, many. Meniň goşaklarym bar. Şu wagt Kyrgyzstanyň günwatary iň ul kampaniýasy senter bolupdyr. Kanadanyň bu gyzyk öňürýän kampaniýasyna her türlü basçylar hem bolupdy. Egerde Kyrgyzstanyň amatly şertler bar bolsa, näme sebäpden günwatar kampaniýalary sermaýe ýatyrmasynlar, günwataryň Kyrgyzstana öz maliýesyni ýatyrmaýandygyna Bişkegiň öz günäsiniň hem bardygyny çaklaýar. A not insubstantial part of blame lies with Kyrgyzstan itself. And I would agree with that too. One, Kyrgyzstan only has limited resources that would even attract an investor. Men munyň bilen ýalaşýaryn. Halkara sermaýeçilerini çeker ýaly Kyrgyzstanda artykmaç resurslary ýok. Şol bir wagtda haçanda Russiýa Kyrgyzstandaky öz täsiriniň peselip başlandygyny göreninde ol uly mukdardaky pullary ýatyrmakdan çekinmeýär. Kambarata hidroelektrik proýekti muňa gowy mysal bolup bilerdi. Moskwa Kyrgyzstana ýene-de 2 milliard dollary golaý maliýe ýatyrjakdygyny aýdýar. Moskwa belli bir pursatda biz siziň meseleleriňizi çözüp bileriz diýip orta çykýar. Garaz meniň aýtjak bolýanym şu. Günwatar kampaniýalarynyň hiç biri Moskwanyň kyýaly aýatly hereket edip bu mukdardaky puly Kyrgyzstana ýatyryp bilmeýär. Company or government that's willing to throw that kind of money at Kyrgyzstan. Professor Jurayev, siziň pikirleriňize garşy çykylýar. To the point about Russia being willing to invest and be the more desirable way to. Russiýanyň sermaýasy barada aýdylanyny söhbetdeşimiň mysal hökmüne getiren Kambar Ata hidroelektrik stansiýasynyň ykbaly keniz hem sonra gasyny. Çözülen hiç bir zat ýok. Ýöne şol wagtda Rus hökümeti öz täsirini artdyrmak üçin $10 milyon harçlap bilýär. Meniň pikirimçe Russiýanyň täsirli barada aýdylanyny Moskwa has köp Kyrgyzstanyň üstünlük gazanmagy kadýäryn. Kazakystan nähili hem bolsa belli bir derejede deň agramlygy saklamagy başardy. Kreml uly wagtdynyň ýoklugy sebäpli Täjikistanyň öz täsirini artdyrjak bolup ul tagalla hem etmedi. Türkmenistan bilen Özbegistan bolsa öz daşary syýasatyny garaşsyz bir görnüşde alyp barýarlar. Şunlukda Moskwanyň sebiti dol öz täsirini geçirenligi barada garaýşlaryň dogurdugyny aýdyp bolmaýar. Ikinciden, men Ýewraziýa birleşigine hem juda şübheli garaýaryn. Nice guramalar üstünlükli bolup görünse-de olar ýarpy ýolly dargadylar. Munyň Ýewraziýa birleşiginiň üstünden hem iýinmek mümkin. Kazakystan bilen Belarus eýen Moskwa bilen söwda gatnaşyklary babatda öz nägileliklerini hem bildirip başladylar. Munyň birleşigiň geljegi üçin gowy şarat bolmalygy mümkin. Relations with Moscow, and that already is not a good sign for the Eurasian Economic Union being as strong as it comes out to be. Dr. Jurayev, sağ olun.
Azatlyk Radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, Türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto sergileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanna petiklan hirin. Türkmenistanlar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saytyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhbir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna öz mailyňyzdan islendik mazmunyna hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setriň üstüne basyň. Türkmençe bassym. Ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setr bardyr. Şoňa basyň. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bastym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basyň. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setre bastym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz Azatlyk Radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde gosmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Hormatly mehmanlar, Beşikden Amerikan Üniversitetiniň professory Dr. Emil Jorayev, Beşikde iş alyp barýan jurnalist Peter Leonard, Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça jurnalisti Bruce Panier gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizi dinleýäniňiz üçin size de minnetdar. Hemişe bolşýaly siziň bu we beýleki meselelerde pikirdir, garaşlaryňyza garaşýas. Biziň bilen habarlaşmak üçin hat internet belgisi azatradio.org e-mail adresinden peýdalanyp bilersiňiz. Öz pikirleriňizi biziň Facebook sahypamyzda hem galdyrmaga mümkinçiligiňiz bar. Bizi Facebook'tan Azatlyk Radiosu ady bilen gözleň. Şonlukda men Muhammed Tahir mejlis atly gepleşigimizi şu ýerde tamamlap siz bilen hoşlaşýan, ýene bir gezek efir tolkularynda duşýança hoş sag bolun.